Türkmenistanda milletin döredilýän özbaşdyk jemgyýetçilik guramasy hataplanýan kärdeşler arkalaşyk etmekden geçen mezuri rehmetin dowam etdirilmegine şol sanda adamlaryň soňy gelmeýän ýogurlarda dowamly edilmegine hem ýardamçy bolýanlygy habar berilýär. Mary vilayatynyň idara kärhanalarynda kanun esasynda döredilen we işleýän kärdeşler arkalaşyklary öz wezipe borçlaryny ýerine ýetirmeýär tersine işgärler üçin goşmaçy maddi we ruhy kynçylyklary döredýän bir kanun işler bilen meşgullanýar diýip Azatlyň ýerli habarçy saýdýar. Ýurdun beýleki tebitlerinde hatta paýtagt Taşgabatda hem Azatlyk bilen söhbetdeş bolan adamlar kärdeşler arkalaşyklarynyň işgärlerinden näýilediklerini aýdýarlar. İl arasynda Sowet döwründen bäri profsoýuz guramasy diýilip tanalýan garaşsyzlyk ýyllarynda kärdeşler arkalaşygy diýip atlandyrylan guramanyň işgärleri aýry-aýrylykda gürleşen raýatlaryň tasdiklamagyna görä kärdeşler arkalaşygy diýen aňlatmanyň öz kanuny wezipeleriniň nämäni aňladýanlygyny hem unudan meňzeýär. Profsoýuz ýa-da kärdeşler arkalaşygy guramasynyň işgärleri diýilende esasan işgärlerden ol ýa-da beýleki çäre üçin pul ýygnaýan adamlar göz öňüne gelýär ýöne olaryň döredýän kynçylyklary diňe maşgala agdalaryň hususanda çağılaryň we garrylaryň agdyndan ketip alynýan pullar bilen hem guturmaýar diýip 55 ýaşly Aşgabatly işgär telefon söhbetdeşliginde aýtdy. Olar bir topor gerekmejek işleri edýärler manysyz ýa-da işgärler üçin ziýanly buyruklara gol çekmek üçin döredilen topora meňzeýär diýip marly ýaşaýjy hem bu aýdanlary tasdiklady. İş ýüzünde adatça bu guramalaryň agdalary bayramçylyklarda işgärleri berilmeli sowgatlary paýlaýarlar. Edara kärhanalarda geçirilýän ýygnaklarda ýokurdan gelýän görkezmeleriň, buyruklaryň manysyny düşündirýärler. Eger işgärlerde nägilelik bolsa, iş beriji bilen işgäriň arasynda düşünşmezlik dörese hem şol toporyň agdalary çözmeli. Emma indi adamlar profsoýuza gyssaga düşülende kömek alyp boljak gurama işgäriň arkasyny tutýan hossar hökmünde garamayarlar. Olar mezuri rehmetiň we goşmaça salgytlaryň wekilleri diýip radionyň söhbetdeşleri aýdýarlar. Söhbetdeşlerimizin sözlerine göre kärdeşler arkalaşyklarynyň başlyklary we topar agdalary köplenç ýagdaýda edara kärhanalaryň başlyklarynyň öz adamlary bolýar we diňe şolaryň bähwitlerine işgärleriň bolsa ziýanyny işleýär. Kärdeşler arkalaşyklary kanun boýunça işgärleriň hukuklaryny goramaly, emma olar hakykatda adamlaryň kanun esasynda bolan hukuklaryny iş ýüzünde ýok etmek üçin göreşýän topar bolup durýar diýip adynyň agdalmalygyny soran marly işgär radionyň habarçysyna aýtdy. Aýdylmagyna görä edara kärhanalardaky profsoýuz toporlarynyň her aýda ilki bilen edýän esasy işi dürli bahana bilen aýlyk alan adamlardan pul çöplemekden ibaret bolup, olar bu puly edara başlyklaryna eltip berýär. Paxta ýygymy, pileçilik, şugundur hasylyny ýetişdirmek, awuna ýazylşyk, Gyzyl ýarymay birleşigine serişde ýygnamak ýaly birnäçe bahana bilen pul ýygnalýar. Munyň üstesine bayramçylyklarda işgärleri tiýlaglamak, höweslendirmek üçin goýberilýän serişdeleri hem doly işgärleri siňdirmän arzan sowgatlary alyp berip, göz öňünde tutulan pul başga maksatlara sowulýar. Mysal üçin täze ýylda berilýän sowgatlar üçin möhleti geçen ýa-da geçip barýan süýji kökeleri arzan bahadan alyp, gutulara salyp sowgat hökmünde paýlaýarlar diýip habarçy bilen gürleşen işgärler aýdýar. Mundan başga käbir idaralardaky profsoýuz guramalarynyň alanlaryny az görýändigi öz taýýarlan arzan sowgatlardan hem özlerine köp alyp galmagy çalyşýanlygyny käbirler habar berýär. Profsoýuz başlygy bolup geçen adam derrew gurplanyp başlaýar diýip radio bilen aýry-aýrylykda söhbetdeş bolan işgärleriň biri aýtdy. Şu aralykda Türkmenistanyň Kronikasy neşri eýçiliginiň ähli görnüşindäki edara kärhanalaryň işgärleriniň studentleriň we ýokary klas okuwçylarynyň Aşgabatda 20 martda prezident tarapyndan bag ekmek kampaniýasy başlanaly bäri her gün ýerden edara okuw jaýlarynyň töwereklerinde, seýilgählerde we meýdançylarda özlerine bölünip berilen ýerlerde köçe süpürmäge, zir-zibil çöplemäge çykarylýanlygyny habar berdi. Neşriň maglumatyna görä günde geçirilýän ýogurlar adamlara polisiýa tarapyndan gözökçülük edilýär we işden gaçalyk edýär diýip bilinen adamlaryň suratlary alınıp olaryň subutnama hökmünde prokuratura iýeriljekdigi aýdylýar. Hukuk goraýjylar Türkmenistanyň owu hujulygynda şol sanda paxtaçylykda, pileçilikde, çugundur ýetişdirmekde giňden ulanylýan mezuri rehmetiň beş edilmegine çagyrýarlar. Emma häkimetler bu çagyryşlara jogap bermän, bag ekmek, şäherlerde araççylygy saklamak ýaly işlerde hem mezuri ýogurlary ulanyp adamlaryň iş, okuw we din çalyş wagtlaryny talaýarlar diýip ýerli synçylar aýdýar.
Türkmenistanyň kärdeşler arkalaşyklary kanunda aýdylyşyna görä agdalarynyň zähmet we onuň bilen baglanyşykdaky beýleki durmuş ykdysady hukuklaryna we bähwitlerine wekilçilik etmek hem-de olary goramak, zähmeti gorap saklamak we onuň şertlerini gowulandyrmak üçin hünär bähwitleriniň umumylygy esasynda raýatlar tarapyndan meýletin döredilýän özbaşdyk jemgyýetçilik guramalary bolup durýar.